Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 24-nji sentýabry. Bilşiňiz ýaly ertir 25-nji sentýabrda paýtaht Aşgabatda ruhyýet köşgünde halk maslahaty geçirilýär. Şonda da şo halk maslahatynda da odaldan oglan edilýär ýaly bir esasy mesele garalmakçy. Ol mesele de Türkmenistanyň konstitusiýasyna giýirilen ýa-da giýiriljek üýtgetmeleri seretmek hem de şonu kabul etmek. Indi şu taýda bir ören bir möhüm soraw bar. Şol ertir şu mesele halk maslahatynyň garajakdy barada Türkmenistanyň habar serişçileri habar berýärler. Ýöne Türkmenistanyň halk maslahaty diýilen organyň şu Türkmenistanyň konstitusiýasyny, täze konstitusiýasyny kabul etmäge juridik ıgtiyarlygy barmy, kanun ıgtiyarlygy barmy? Halk maslahaty diýilen organyň özi näme? Indi bu kanunyna görkezlen organ bu Türkmenistanyň konstitusiýasynda barmy bu organ? Ýöne bir zat ýatlaçak bolýan, eger Türkmenistanyň konstitusiýasyna 8-nji maddasynda näme diýilýär? Türkmenistanyň konstitusiýaga garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalarynyň juridik güýji ýokdur diýilýär. Indi gelin şu nokta nazardan seredip görelim. Şu halk maslahaty diýilen organyň ýa-da statusy we hem şoň kabul edilen kanunyň juridik güýji barmy konstitusiýa laýıklykda? Konstitusiýa laýıklykda döwletiň ýokary organlary, döwlet häkimetiniň ýokary organlary 66-njy maddasynda konstitusiýanyň 66-njy maddasynda şol organlar sanalyp geçilýär. Olar haýsy organlar? Türkmenistanyň ýokary döwlet häkimetini, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň mejlisi, Türkmenistanyň ministrler kabineti we Türkmenistanyň ýokary kadyýety amala aşyrýar diýilýär. Şu taýda halk maslahaty diýilen hiç ýyly ýokary organ ýok. Ne saýlaw organy bar, ne de ýokary dolandyryş organy bar. Ne häkimet organy bar. Şu taýda Türkmenistanyň ýokary döwlet häkimet organlaryna Türkmenistanyň prezident administrasiýasy, Türkmenistanyň mejlisi, ýagny parlamenti, Türkmenistanyň ministrler kabineti we Türkmenistanyň ýokary kadyýety degişli. Onu halk maslahaty diýilen organyň statusy nähili? O nähili organ? Ana gelin onu da konstitusiýada teretip görelim. Halk maslahaty diýilen organ inha konstitusiýanyň 109-njy maddasynda düşündirilýär şol organyň nämeligi. Vilayatlarda, etraplarda we şäherlerde kanunyna bellenlen tertipde yerli wekilçilikli edaralar, ýagny halk maslahatlary döredilýär. Olaryň agdalary degişli dolandyryş şäher birliklerinde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary tarapyndan taýlanylýar. Bular şu halk maslahaty diýilen organlar yerli saýlaw organlary. Ol ýokary organ näl? Ol ýokary saýlaw organam diýär. Şol yerli saýlaw organlary diňen ýerlerde bolup bilýär, vilayatlarda, etraplarda we şäherlerde kanunda belirlen tertiplerde döredilýär. Şolara da yerli raýatlardan deputatlar, delegatlar saýlanylýar. Indi mundan daşary halk maslahatyna meňdeş ýene-de bir organ bar. Olar yerli geňeşler diýilýär. Ol barada da Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 115-nji maddasyny aýdylýar. Ine 115-nji maddasynda yerli öz-özüni dolandyryş ulgamyny geňeşler we çäk jemgyýetçilik öz-özüni dolandyryş edaralary emele getirýär. Geňeşler agdalary degişli dolandyryş çäk birliklerinde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary tarapyndan saýlanylan wekilçilikli edaradyr. Görüşme ýaly edir şular ýaly saýlaw organlarynyň ýa-ni halk maslahaty diýilen organlar bar edýär. Görüşme ýaly vilayatlarda, etraplarda, şäherlerde iki sany saýlaw, bir meňdeş iki sany saýlaw organlary bar. Olaň biri halk maslahatlary, yerli halk maslahatlary, ikinji hem yerli geňeşler. Şolaň ýerine ýetirýän funksiýalaryň bir meňdeş funksiýalar. Indi şu taýda kanuny kazus döreýär. Gapma garşylyk döreýär. Ýani näme üçin iki sany saýlaw organlaryna nähili derurlyk bar? Näme üçin şolar ýaly organlar döredilipdir? Şolara hiç ýyly derurlyk ýok, şolaň diňe biri bolmaly, ýagny yerli geňeşler bolmaly. Deputatlar şol yerli raýatlardan deputatlar saýlanýan yerli öz-özüni dolandyryş organlary, saýlaw organlary yerli geňeşler. Olar vilayat geňeşleri, olar etrap geňeşleri, olar şäher geňeşleri. Emma edir şolar ýaly bir kopýa döredipdirler-de, oňa da halk maslahaty diýip at beripdirler, oňa da saýlawlar geçirilýär.
Olanyň ýerine ýetirýän funksiýalar ýöne bir katany punktçygyna bir adajyk tapawut bolaýmasa 1005. Ine şuňa öden bir ýöne bir gerekmejek spektakl, ýöne bir oýunjak gal döredilen bir zat. Şuňa da nähä Türkmenistanyň öz häkimiýetleri şuň maksadyna, manasyna jogap berip bilýär, şonu düşündirip bilýärler. Ne Türkmenistanyň ýürüýüşleri, ne Türkmenistanyň onça bilermenler şonu düşündirip bilýärler. Düşündirip bilýän adam ýok. Ne bundan daşary şu Türkmenistanyň ýanky halk maslahaty diýilýän zadyň özi odalebedinne taparmrat niýadasyň döwründe ýurdu dolandyran döwründe döredilipdi. Oňa da maslahat beriş bir organ hökmünde status berilipdi. Şo taky ýaşylar ýygnan bolup, şolara salat alan bolup, şolardan maslahat alan bolup, şolar ýaly bir organ hökmünde döredildi. Meclisden daşary, parlamentden daşary. Soň taparmrat niýadasyň ölümünden soň 2007-nji ýylda ýanky häkimiýet başyna berdim, Gurbanuly Berdimuhammedowyň gelmegi bilen ýanky halk maslahaty asly tutuşlan ýatyrly. Şoň adyna meşden näldiniz? Gençeme ýyllar. Ýönetim hem şunlar 2017-nji ýylda Türkmenistanyň konstitusiýasyna şo döwürde täzeden üýtgeşmeler girdiler de ýene de şu halk maslahaty diýilýän organ ortaga getirdiler. Şoň ady çykyp başlady. Ýöne ol ýokary organ hökmünde konstitusiýa girdilmedi. Ol ýerli saýly organlar hökmünde girdildi. Konstitusiýada ýanky görkezden maddalymda görüşüňiz ýaly. Şondan başga hiç ýerde halk maslahaty diýilýän organyň ady agdalanok. Oňur ýokary statusam ýok. Oňur tutuş Türkmenistan boýunça saýly organlygyny görkezýän statusy ýok. Emma şoňa garamazdan häzir ertir tutuş Türkmenistan boýunça halk maslahaty ýygnanýar. Konstitusiýada ýok zat ýygnalýar häzir. Türkmenistan konstitusiýasynda Türkmenistan boýunça halk maslahatynyň bardygy şoňa adamlaryň saýlanyp şoňa maslahata ýygnan bilýänligi barada hiç ýyly jümle ýok, madda ýok. Indi şu oýnatky bir zady häzir ertir ýygnaýarlar, indi biz şoňa öňüt bermeli. Ertir şu Türkmenistanyň konstitusiýasyna girdildi ýa-da girdiljek diýilýän üýtgetmeler hem goşmaçalary şol halk maslahaty diýilýän bir oýunjak organ şonu kabul edýärmi ýa-da meclis kabul edýärmi? Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda diňe meclisiň hukuky bar şoňa. Na meclisiň hukuky şo barada hukuky barada näme diýilýär? Oňa da heredip geçelim. Na Türkmenistanyň meclisi diýip ine tegeten 1-nji maddasynda Türkmenistanyň konstitusiýasyna şeýle diýilýär. Şoň funksiýasy barada. Meclis konstitusiýany meclis konstitusiýany we kanunlary kabul edýär. Olara üýtgetmeler we goşmaçylar girdidýär. Olaryň ýerine ýetirişlerine gödegçiligi we olara resmi düşündiriş bermegi amala aşyrýar. Görüşüňiz ýaly konstitusiýany hem kanunlary kabul edýän hem olara üýtgetme we goşmaçylar girdidýän organ Türkmenistanyň meclisi, ýagny Türkmenistanyň parlamenti. Indi käbir ýylleşlenme ýa-da aktivistlerimiz, opozisiýon liderlerimiz aýdýarlarda ay Türkmenistanyň diýe konstitusiýasyny meclis kabul etmeliler, ony referenduma goýmaly, olar häzir konstitusiýa üýtgetmegi ýerde zat edip biziň kanunçylygymyzy gıran etjek bolýarlar, häkimiýeti özleri klan bolup el aljak bolýarlar, nesilden nesile geçer ýaly etjek bolýarlar. Bir giden şubha bildirip zat edip aýplama bildirip çykyş edýärler da. Şoň üçin buny halkyň salat salmagyna goýmaly, referenduma goýmaly ýaly. Bir tarapdan ol gowunyet. Ýöne ikinji tarapdan şolaň aýdyşy ýaly bu bir kanun nimetlik ýerliksiz. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasyny şol Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýa-da şoňa girilýän üýtgetmeler hökman referendum arkaly kabul etmeli diýilen düzgün ýok. Şoňa meclisiň ygtybarlygy bar diýip aýdylýar. Parlamentiň ygtybarlygy. Olan 3-den 2 bölegi tek berip şonu kabul edip bilýär. Ýöne referendum nähilýagda geçirilip bilinýär. Referendum geçirilip bilinýär. O barada da Türkmenistanyň konstitusiýasynda şeýle diýilýär. Referendumy kim geçirýär? Ine 125-nji maddasynda referendum geçirmek barada şeýle diýilýär. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň adyndan 3-den 2 böleginiň tekliği boýunça ýa-da saýlawlar hukugyna eýe bolan raýatlaryň adyndan 250 miňsiniň tekliği boýunça ähli halk salat halşygyny geçirmek barada şöýdüdi kabul etmek hukugy Türkmenistanyň meclisine degişlidir diýilýär. Görüşüňiz ýaly şol ähli halk salat halşygy diýilýän zat ol ýanky referendum
şolar ýaly referendumy geçirmeklik mejlisiň deputatlarynyň 3-den 2 böleginiň ses bermegine urnap bolýar ýa-da şo taýda aýdylýar ses bermäge hukugy bolan Türkmenistanyň raýatynyň 250 miňsiniň goly bilen gol çekip şolaň haýşy bolan halatynda onda da ýene de mejlis şonu oňlasa şonda referendum geçirip bolýar diýip ýazyldy. Ine şu taýda iň soňky jümlesine seredim. Şol gol toplanan bolsa 250 miň sany çekdiýip boýun, çekdiýip. Şonda diýä, şol salasy ähli halk salasyny geçirmek barada çöýdügidi kabul etmek hukugy diýä Türkmenistanyň mejlisine degişdiler diýä. Şondan soňam mejlis şonu ýa kabul etmeli ýa kabul etmeli. Şeýlelikde gynan tapda Türkmenistanyň häzirki güýji bolan konstitusiýasyna laýyklykda şo referendum geçirmek meselesi hem mejlise bagly, ýani parlamente bagly. Şonu geçirtmeýän bilýär, şonu geçirdi ben bilýär. Şu gedek bolan özleri ýani konstitusiýany özleri kabul etjek bolýar. Halkyň garamagyna goýman. Indi bu gaýnandyrýan tarapy ýöne başga bir tarapy bar. Indi şo biziň aktivistlerimiz aýdýar ýa opozisiýon liderlerimiz aýdan bolýar. Ay şo diýä halka goýulan bolsa halk kabul etmezdi. Halkyň garamagyna goýmaly. Bular ýaly täze konstitusiýaga giriljek bolýan ýa-ni halka garşy, döwlete garşy bähfitsiz üýtmetmeler bide gerek däl. Halk onu ýeteretmeli, halk öz kararyny bermeli diýerler. Ýöne Türkmenistan ýaly ýa-ni diktator döwletini ol referendum geçirmek diýilýän adam spektakl oýuna öwrüp bolýar. Onu biz bilemiz okmy. Şoň üçin men dogry aýtsam şol biziň aktivistlerimiň edýän çykyşlaryny, çağırışlaryny düşünem ok. Şolar bolýany halkyň garamagyna berýär diýip referendum geçirýänler. Kim o geçiriljek referendumy gödegçilik etjek? Kim o taýyk halkara gödegçilerini ýa-ni garaşsyz halkara synçylaryny kim o taýyk ertjek? Kim olar o taýda gödegçilik edip syn edip ýa-ni kanun bozmalaryň üstüne açjak? Oňa ýol berjek adam barmy? Elbetde ýok. Şoň üçin o çağırış edeniň bilen olar gödegçiligini edibem bilerdiler. Ýöne oňa barbyr ýene de kanun güýji bolmazdy. Olar ýene de göz boýagçylyk edip şol berilýän sesleri ýa-ni öz bültenlerini olar kabinetiň içinde doldururdylar. Urnalary ýa-ni ses berilýän o ýaşyklarda haýdardylar. Biz hene halkymyz ses berdi, halkymyz oňlady diýsen näme otururda. Şoň üçin men diýjek bolýanym dadym has möhüm mesele bar bu taýda. Bu taýda halkyň ses bermegine, bermezligine bu taýda bagly zat ýok. Bu taýda o taýda çöýdýän adam ýok. Onu diktator rejimiň özü çöýdüp oturýar. Bu taýda esasy zat umumyň ýa-ni şo nähili kabul edilen de konstitusiýaň özü. Şoň düýbüne seredende şolon kabul edýän kararlarynyň hemmesi bir kanun bolup çykýar. Näme üçin? Biziň esasy üns bermeli zadymyz näme? Biziň esasy üns bermeli zadymyz Sapar Murat Niýazowyň ölümünden soň şu taýda dilli uşucular häkimiýeti basyp aldylar, ödem konstitusiýaga garşy gidip konstitusiýaň düzgünlerini bozup basyp aldylar. Indi şolon kabul edýän islenlik karary ýa kanuny avtomatik ýagdaýda güýçsiz bolup çykýar, bir kanun bolup çykýar. Näme üçin? Men olarky köpleşiklerimden ama käbirlerine ýadlap geçipdim. Şonda nähili ýagdaý boldy? Sapar Murat Niýazow 2006-njy ýylyň dekabrynda aradan çykandan soň şonu Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda şoň ýerini, şoň wezipesini wagtlaýynça parlamentiň spikeri ýerine ýetirmeli. Olam şo döwürde öwedgeli Ataýevdi. Ýöne şoňa şo wezipeni bermejek bolup onu türmäge basdylar. Galp aýplama bildirip, ýasama aýplama bildirip şonu türmäge basdylar. Ýöne oň bilenem ol gutoran okdy. Oň bilenem onu bolýar, onu türmäge basanan bolsalar ondan soň şo ýerine ýetirip bilmese, orun wasary ýerine almaly, şoň ýerine almaly. Wagtlaýyn prezidentiň wezipesini şol öwedgili Ataýewiň ýa-ni parlamentiň spikeriniň orun wasary ýerine ýetirmeli. Onu mertmediler. Prezidentiň wagtlaýyn wezipesini. Oň ýerine nirdendir bir ýerden 8 sany vice-premieriň biri olan Gurbanly Berdimuhammedow aldylar da şonu berdiler. Oňun konstitusiýaga aýklykda şo prezidentiň wezipesini ýerine ýetirmäge haky ýok. Vice-premier prezidentiň ölümünden soň şoň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmeli. Oňa hiç ýyl konstitusiýada hiç ýyl ygtyýarlyk ruhsat berilen ok. Şeýtmek bilenem soňam Berdimuhammedowy saýlawa gatnaşdyrdylar, oňa da haky ýokdy. Türkmenistan prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetiren adam şo wagtky konstitusiýaga laýyklykda hem Türkmenistanyň saýlawlary barada kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentlik kursisyna talaş etmäge ygtyýary ýok. Şol adamyň
ol ikinci de kanun bozdu. Şeydi. Şeydi ben bular ne ettiler? Dilli usucular yankıyal oynattığını berdim homiyede oturttular da öldüler hakimiyeti basıp aldılar. Şondan beri şolon kabul ediyen, şolon yol başçılığını, häzirki diktator rejimin, häzirki hökümetin yol başçılığını kabul edilen kararların, geçirilen çärelerin, ýigirilen kanuny girilen üýtmetmelerin ýüridiki güýji ýok. Sebäbi şol hökümetin özi bir kanun hökümet. Konstitusiýany bozup hakimiyeti basyp alan hökümet. Şoňa şeýle garamaly. Şoň üçin şular ýaly düýpli mesele barka, siz ýok yerden bir probleme ýasan bolup başga natlara ünsi soğuýaňyz halkyň ünsini. Yok, bular referendumam gerek bolsa geçirer. Bular saýlawlarda sesemin ha berildi diýip bir giden sesem bererler yeterlik derecede, sesem toplarlar. Ona medibler. Ýöne şu zatlaryň hemmesiniň özi bir kanun sebäbi fundamentinde häzirki hökümetin özüne, öz gelenine hakimiyet başyna bir kanun geldi. Şondan başlamaly. Indi Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasyna giýirildi diýilen üýtmetmeler bir halka karşı bir görülen şäher hökmüne görkezjek bolmaýar da käbir opozisiýon liderlerine, aktivistlerine tarapyndan. O taýda bir gizliň zat ýok. O näme şeýle gizliň zat ýok diýen, şol kabul ediljek bolmaýan kanunyň taslamasy eýem çap edildi. Ýöne şol näme üçindir biziň aktivistlerimiz bilen ok ýa-da bilmedik bolýar bilemokda. Şu ýylyň 24 fevralyna Neytral Türkmenistan gazetine şol Türkmenistanyň konstitusiýasyna giýiriljek üýtmetmeler hem goşmaçylar baradaky taslamany çap etdi. Şonda da hemme giýiriljek üýtmetmeler şu taýda çap edildi. Ine şu bölekde şolaryň hemmesine agdalyp geçilýär. Конституционный закон Туркменистана о внесении изменений и дополнений в Конституцию Туркменистана. Türkmenistan'ın konstitusiýasyna üýtmetmeler hem goşmaçylar giýirmek baradaky kanunyň taslamasy diýilýär da şoňa ine şu taýda proýekt. Ine şu taýda halk maslahatynyň ýanky roli barada daýdyl. Ýani parlament ine şu taýda esasy üýtmetme näme de boljak? Şu taýda esasy üýtmetme şu häzirki Türkmenistanyň parlamenti iki öýden ibaret ediljek. Häzir bir öýden ibaret diýilýär da bir palatadan. Ýani häzir diňe meclis diýip atlandyrylýar. Indi şo nähil ediljek? Tutuş parlamentin ada milli geňeş diýip atlandyryljak. Odan onun içinde de iki tane palata boljak. Aşaky palata edil häzirki ýaly meclis diýip atlandyryljak. Ýokarky palata halk maslahaty diýip atlandyryljak. Şo häzirki biziň halk maslahaty diýip atlandyrylýan zadymyzy şolar ýokarky palata, parlamentiň ýokarky palatasy hökmünde şo taýga geçecek bolýarlar. Şo taýgam deputatlar saýlanmaly. O taýgam 56 tane deputat saýlanmaly. Häzirki şu görkezlen Türkmenistanyň goşmaçylara laýyklykda 56 diýmegem nirden gelip çykýar. 5 tane welaýatyň her birinden 8 tane deputat saýlanmaly. Ondan Aşgabat şäherinden ýene 8 tane, biram prezidentiň özüniň 8 tane adam bellemäge haky bar diýilip aýdylýar. Şol täze düzgünne täze goşmaçyda. Netijede de şo ýokarky palatada 56 tane deputat boljak, aşaky palatada da häzirki ýaly 125 tane deputat boljak. Indi şol ýokarky palataň başlyklygyna diýe oğluny getirer, näme der ýa öýde geljekmi, näme etjekmi? Şo barada da ne şu taýda biraz aýdylýar. Ýöne kimin gelip bilmejekdigi barada bu taýdan ýokda, şu taýda näme aýdylýar? Ha председатель halk maslahaty и председатель меҗлиса избираются путём тайного голосования. То ýanky şo palatalyň iki palataň başlyklary var, aşaky palataň, ýokarky palataň başlyklary deputatlaryň ýa gizlin ses bermek bilen saýlanýar diýe. Soňam şo ýanky palatalyň öňünde şolar hatawat bermeli. Indi olary kim wezipesinden aýry bilýär, olary ýene de şol deputatlar aýry bilýär. Şo deputatlaryň 3den 2 bölegi ses beren halatynda şol ýanky aşaky palataň başlygyny, ýokarky palataň başlygyny şolar aýryp bilýär. Deputatlar. Indi şu arada goşmaçylar düzgünler ýanky giýiriljek zatlar öňünden çap edilen. Olam näme üçin Türkmenistanyň şo kanunyna laýyklykda adından 6 ay galanyna şol kabul edilmegine 6 ay galanyna öňünden Türkmenistanyň resmi metbuatynda çap edilmeli. Şol kabul ediljek proýektler. Şonam şolary ne düzgüne eýeren bolup kanunyna eýeren bolup şu ýylyň şo 24 fevralyna çap etdiler. Indi şundan soň şoňa başga täzeçe goşmaça ýa düzgün giýirilmäge bilen haky ýok. Şo çap edilenden soň şol ana şo gutornukly nüskosy ýokmyň şol çap edilýär. Şondan öňüne näme giýiriljek bolsa, näme teklip ediljek bolsa şondan öň edilmeli. Indi bardy geldi ertir.
halk maslahatyna ýa-da mejlisiň maslahatyna şu taýdaky çap edilen şu taslamadanam daşary bir jok zatlary häzir giýirden bolup täze düzgünleri kabul etseler. Onu olam kanuna laýyk gelen ok, öz Türkmenistan öz kanununa laýykda onu şolam düzgün bolmak bolýar. Şoň üçin indi ertir biz üns berip seretmeli, ilkinji üns bermeli zadymyz näme? Şol karary halk maslahaty kabul edýärmi? Şo Türkmenistan konstitusiýasyna giýiriljek goşmaçalary hemem ýanky ütetmeleri halk maslahaty kabul edýärmi ýa-da Türkmenistanyň mejlisi kabul edýär? Türkmenistanyň mejlisi kabul etmeli. Konstitusiýa laýykda. Ondan soň halk maslahatyna ýanky ýanky parlamentiň ýokary palatasy bar. Şol ýanky halk maslahaty diýip adlandyryljak geljekde. Ýokary palatasyna şondan soň saýlawlar elan edilmeli. Ondan soň ýerlerde saýlanyp adamlar deputat saýlanyp ýanky diýilen 56 adam ondan soň ýanky ýokary palataga girmeli. Indi oňa da biz üns bermeli. Indi şoňa girjek deputatlar ýem häzir saýlapdyrlarmy? Da kanun kabul edilmäkä? Ýa-da indi saýlajaklarmy? Oňa da üns bermeli. Eger häzir şolar öňünden saýlanyp bolsalar, olam kanun bolmak bolýar. Kanun ýokka, o barada kanun ýokka, kanunyň ýok ýerine sizin olar ýaly olam hereket etmäge, şolar ýaly saýlaw geçirmäge haklar ýok. Ýokarky palata, şu parlamentiň ýokarky palatasynda öňünden saýlaw geçirmäge de haky ýok. Bulardan her zat çykar, men şoň üçin öňünden duýdurýanna, şu zatlara üns berip seretmeli. Ýöne men diýjek bolýan zadym, şular her hili kanun kabul etselerem, her hili konstitusiýany kabul etselerem, şu kanunlaň, şu konstitusiýanyň ýuridik güýji ýok. Sebäbi şu, häzirki oturan hökümetiň öz ýuridik güýji ýok. Şoň kanuny hukuky ýok ýurdu dolandyrmaga. Bir kanun ýagdaýda gelen ýurdu basyp alan, häkimiýeti basyp alan adamlar dolandyryp otýar. Kanuny bozup gelen adam. Şoň üçin men näme köşeşdirjek bolan adamlar geljekde işimizi ýol alyp, Hudaý ýol berip, halk ayağa alyp, häzirki diktator rejimi gidirilenden soň şolon kabul eden, şuň döwründe, şu diktator rejimiň döwründe kabul edilen hemme kanunlary ýatyryp bolýar. Diňe ýanky sebäbi talgylanyp, olam ýatyrylmaly bor. Ondan soň näme edilmeli? Ondan soň wagtlaýyn hökümet döredilmeli. Wagtlaýyn hökümetiň düzümine de dürli partiýalaryň wekilleri girmeli. Şo taýda deň derejede adamlar oturup täze kanunlaryň taslamalaryny düzmeli. Täze konstitusiýanyň taslamasyny düzmeli. Adatdan naşary ýagdaý elan edilip, şol wagtlaýyn hökümete ýanky status berilmeli. Kanunyň taslama, diňe taslamalaryny taýýarlamagy. Ol oňa 6 ay gerekmi, 1 ýyl gerekmi, şoňa möhlet bermeli. Şo döwürde de ýanky wagtlaýyn hökümet ýurdu dolandyrmagyny dowam etdirmeli. Ondan soň kanunyň taslamary taýýarlanan soň, konstitusiýaň taslamasy täze konstitusiýaň taslamasy taýýarlanan soň, ýurtda parlament saýlawlary elan edilmeli. Parlament saýlawlary köp partiýalyk sistemasyna esaslanýan demokratik saýlawlar bolmaly. Oňa da resmi taýdan registrasiýa edilip hasaba alynan resmi partiýalaryň hemmesiniň gatnaşmagy hukuky bolmaly. Şondan soň şo taýy parlamente deputatlar saýlanandan soň, ondan soň ýanky taýýarlanan kanunlaryň taslamalary şol parlamentiň deputatlarynyň garamagyna berilmeli. Parlamentiň deputatlary şol kanunlary kabul ederýärli bolsa kabul etmeli. Şonu ütetmeli bolsa ýa on täzeden işlemeli bolsa ýerine gaýtaryp bilmeli. Kanunyna laýyklykda şeýdip täze kanunlar kabul edilmeli. Halkyň bäkbidi üçin, döwletiň bäkbidi üçin, nesillemediň geljeginiň bäkbidi üçin şolar ýaly işler ýoly goýulmaly. Şonam edip bolýar. Şu esasana biziň halkymyzyň, adamlarymyzyň ýerleşmelerini düşünmeli zady şol. Häzir biz her näçe gyýgyranyňyzy bilenem, bu haramzadalar, bu bir kanun häkimiýet başyna gelen basyp aljylar, olar öz eden isleýän zadyny geçirerler. Olaň elindäki oýnaty hökümet hem şol bir kanun häkimiýetler tarapyndan döredilen şol bir kanun organlar, saýlaw organlarym bilen diýen edip şolar ýaly adalatsyz zatlarym kabul ederler. Biderek gerekmejek kabul ederler. Ýöne şonu geljekde ýatyryp bolýar. Şoňa da biziň kanun hukumymyz bar, biziň ýuridik hakymyz bar, şonu edip bolýar. Onu ýöne biz diňe geljege goýmaly, geljege araşmaly bolýar. Oňurunda da halkyň öýe tagalla etmeli.
Nädip şol özleriniň öz akwallaryny eline almaly. Nädip şu hökümeti giderip häzirki häkimetleri giderip ýanky men beýan eden ýagdaýymdaky ýaly ýagdaýy döredip hakyky halk üçin işlejek, halkyň bäkwiden araja kanunlary kabul etmäge mümkinçilik döretmeli. Nädip hakyky köp partiýalyk sistemasyna esaslanýan parlament taýlawlaryny ýoly goýmaly. Ol diňe biziň özümizde bagly. Adamlar bu diňe bize bagly. Şoň üçin bu meselede organ işgärlerim çetde durmaly, halkyň tarapynda bolmaly sizem. Şu diktator rejimi sizem ediýär. Sizem gulýal edip edil ýöne gurjak goýnan, ýa-ni oýunjak goýnan ýaly oýnap, edil gulýaly ulanyp sizi halka garşylygyny goýýar. Halkam sizden çekinýär. Şu haram dağdan çekinen ok, şu haram tohumdan çekinen ok halk. Halk sizden organ işgärler, sizden çekinýär. Siz häzir halkyň esas duşmany bolup oturýarsyňyz. Şular ýaly bir kanun oturan häkimetiň tarapyna geçip, siz bol hakykatynda halkyň tarapyna geçmeli. Halk bilen bolmaly. Şonda size garşy halk geljekde çäre görmez. Lustrasiýa diýilýän zat geçirilende de siz özüňizi aklap bilersiňiz. Siz şonda subut etmeli bolarsyňyz. Siz halkyň tarapynda boldyňyzmy şu çakaşen. Ya şu ina bir kanun jinayetçi klanyň şu toporuň tarapynda boldyňyz. O arada siz hökman jogap bermeli bolursyňyz. Şu arada birazjyk gaýrat edin-de pikirlenin. Intek wagt barka. Siz garaşmarsyňyzam, häzir bir öwürçük bolup geçse ýetişmersiňizem näme bolandygyny aňam ýetişmersiňiz. Men şoň üçin duýdurýan. Intek wagt barka halkyň tarapyna geçin. Halka ediýet bermejek bolun. Şu halk birazjyk hereket edýän bolsa gaýta ýuwaşlyk bilen gollaň şonu, şu hereketi. Ýardam berin gaýta aşaklyk bilen. Şeýdi bilelikde diýinelin şundan. Şu jinayetçi klanyň, şu jinayetçi hökümetden. Ana men şu gün keçjek etaty çağırşym. Şundan ibaret. Men ferpdiňläriniz üçin köp sag bolun.